Salam ýaşlar, eferde täze tolkun ýetleşýär. Studiýada siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurtda orta hünär bilimli işgärleriň ören ýetmezçiligi edýändigini aýtdy. Etem ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän ýaşlaryň okuwyny tamamlandan soň Türkmenistana dolanyp ýurtda işlemäge niýetleri barmy? Bu soraglary ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän Türkmenistanly ýaşlar jogap berýär. Bu biziň şuňky ýetleşigimiziň esasy temasy bolar. Mesela yol vasılardan, yukarıdan baskı yapılıyor diyorsun. Şolar yanlardan bolmazlarını isteyen mesela. Şeýlede gepleşigimizde häzirki döwürde Türkmenistanyň mekdeplerinde muallimler okuwçylara käýýärmi diýen sowalada türkmen awatly ýaşlaryň berjek gürümlerini eşitdirer. Gezek maňa gelende bir söz ýalňyş ýazypdyryn, muallim soň kenäme orda ýalňyş ýazmady. Ýokary bilimli Türkiýede dowam etdirýän owa sanly türkmen ýaşlary Türkiýanyň uniwersitetlerinde okumak isleýän owa sanlar üçin okuw maslahatlaryny berýän ýürüýte gurama döretdiler. Bu guramanyň işi hödürleýän hyzmatlar barada onuň döredijiläriniň biri bilen töhbetleş olarys. Olaryň arzularını bizler tapşyrýar bolan adyna, bularyň wiza almasy üçin kömekleşýär we bularyň Gepleşigimiziň ahyrynda bolsa türkmen ýaşlarynyň käbir sosial ulamlaryndaky işçiligi barada durup geçer. Täze tolkuny alyň. Täze tolkun ýaşlar gepleşigimizde şu gün daşary ýurtlarda işleýän türkmen ýaşlarynyň ýa-da daşary ýurtlarynda ýokary bilimni dowam etdirýän ýa-da şu ýyl tamamlajak türkmen ýaşlarynyň ýurda gidip işlemäge niýetleri barmy diýen tema boýunça gürüňdeşlik etmekçi. Gepleşigimizde ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen sanly ýaşlar Nesibe, Arslan hemde Begenç gepleşigimize hoş geldiňiz. hoş bulduk. Deňduşlar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow annawyny ýani 6-njy ýylda geçiren hökümet maslahatynda häzirki döwürde ýurtda başlanyç we orta hünär bilimli işgärleriň umumyň bilimli işgärleriň ören ýetmezçiligi edýändigini bellidi. Emma prezidentiň bu çykyşyna garamadan ýurtdan gelip owşan maglumatlarda orta ýa hünärmend mekteplerini tamamlan ýa-da daşary ýurtlarda ýokary bilimni tamamlap Türkmenistana dolanan käbir ýaşlaryň ýurtda işe yerleşmekde käbir kynçylyklar bilen ýüzeye bolýan aýdylýar. İlk bilen Begenç gepleşigimizde ilkinji ýerde gatnaşýar, şoň üçin Begençden başlaýylmy? Begenç häzir sen ýokary bilimini Türkiýede dowam etdirýän. Indi seniň meselem okuwyň tamamlandan soň ýurda gidip işlemäge niýetiň barmy? Umumyň bu baradaky planlaryň näme? Ama men ýokary okuwymy daşary ýurtda tamamlap öz ýurduma hyzmat etmek üçin daşary ýurtdaky tejribelerimi öz ýurdumda utgaşdyrmak üçin öz ýurduma gelip öz ýurduma hyzmat etmek niýetim bar. Türkiýedäki işçiler üçin hödürlenýän şertleriň edil şolar ýaly görnüşde Türkmenistanda da şeýle şertler barmy seň pikiriňçe? Men pikirimçe ýok, Türkmenistanda beýle bilim boýunça, bilim almak boýunça şertler gaty bizimki ýa-da alan. Ýa-da alandan görýär. Etadamyň daşary ýurtda gören türkmenler has gowy goýandyr. Daşary ýurtda daşary ýurtda gören has gowy. Soňra daşary ýurtda tamamlap gelen okuwçylar üçin hem ýurtda käbir kynçylyklar hakykatdan bar däller. Nähil kynçylyklar meselem? Diplomumyzy täsdiq etmek da kynçylyklar etýär. Beýinçi diplomuny tasdiqladanyňdan soň hem nähil iş şertlerini araşan Türkmenistanda nähil işe yerleşmegi, nähil şertlerde işlemegi göz tutýan ýa-da garaşan? Men pikirimçe Türkmenistanda dolanyp işlemek üçin her kime ýol başlardan ýokardan baskı yapylýar diýersin. Şolar ýanlardan bolmazlaryny isleýän mesela kimin pikirine hormat goýup kimin goýup tedbir öyle isleýän işinde ulanmaklaryna ruhsat bermeli. Sağ ol Begenç. Indi Arslan sen hem häzirki wagtda okuwyny tamamlap gelýäňde, ýakynda okuwyny tamamlaýan. Seniň bu baradaky planlaryň näme? Ýurda gitme gözüňde tutýanmy, niýetiň barmy? Men planlarım Türkmenistana gaýtmak barada elbetde planlarım bar. Ýöne Türkmenistanyň ýaşary işgende iş babatda şertler ören gözgyny ýagdaýda. Sebebi her bir işçiniň her bir ýagny daşary ýurtda ýa-da Türkmenistan öz ýurdunda ýokary bilimli kuturan talepler işe girende her haýsynyň özüniň proýektleri, planlary bolýar. Ýani bu planlar proýektleri bolýar, olary teklip etýär. Ýöne şu teklip edilende ýokary ýani ministrler ýa-da ýokarydaky ýolbaşçylar o teklipleri kabul edip nämetmeýärler. Öz kişini dogry etýärler. Öz ýani işçiler ýokary hukukturun hem işe täze giren işçiler olar öz proyektler bilen işläp bilen oklar garaşsyz işläp bilen oklar. Olaryň mümkinçilik ýok. Diýjek bolýandaň ýurda gidip işlemäge niýetim ýok diýjek bolýanmy? Şeýle problemalar bolan sebäpli diýjek bolýanmy?
Awo. Nesibedenim sorasmeli. Nesibe sen pikirinçe näme sebäp bolýar? Meselem ýurtda orta hüner bilimli iş ýerleriň ören ýetmezçiligi diýenligi aýdylýar. Sen özüňem Türkiýeге gaýdyp Türkiýede işläp ýörsiň. Näme üçin ýurtda işlemen daşar ýurda gaýdyp daşar ýurtda işleýän? Benim Türkiye'ye gelenim sebebim benim okumana geldim. Benim ene batam men çağırken aradan geçenleri için benim arkamda duracak hiç kim olmadı. Okat bilmedim. Bu sebepten işlemeli oldum. Ne için bu daşarı yurda yaşlar hani okumana işlemene gelenlerin sebebidir. İş yok Türkmenistan'da şahra. O sebepten de hemen ne bileyim Amerika, Türkiye, Rusya gidiyorlar. Onlar yalık yerlerde işleyerler. Ne için diyse hem maşgalası var hem de çörek deyip ılgapıyor bilen. Ondan. Ne hali beýlap geçdiňde Nesibe, meselem barsaňam Türkmenistanda iş yok, iş tapmak kyn diýen. Ýöne döwlet bolsa orta hüner bilimli iş ýerleriň ören ýetmezçiligi diýendigini aýtdy. Ştaýda bir gapmaçylyk bar da, problema näme siziň pikiriňizçe ştaýda? Deňduşlar ähliňizden sorasmele. Problema näme onda ştaýda? Korrupsiýa, paraxorluk. Ne Mesela bir edaranyň başlygyny alyp görsek, haýsy bolsun edaranyň başlygyny alsak, şo ýerde ştatlar bar, näçe ştatlar, näçe işçiler gerek. Şol başlyk, şo edaranyň başlygy näme üçin şo ştatlara boş duran ýerle iş çalanyk. Sebäbi para berilmese ol iş çalmay. Para bilen alýaly. O ýerde prezident olsa şo iş boş duran ştatlarda açaçan telewideniyada propaganda edip görkezip dur. O prosto tak korrupsiýa. Ýöne korrupsiýanyň açyk aýdynlygyny bu ýerde görnüpdi. Beýenç sen bu barada näme pikirde? Benim aslanım alalaşan kime hoş bilgiler aslan. Sistema duruşunu idealak sistema benim fikrimce. Bir hili fikir, bir hili ideologiya yurtta propaganda edilýär. Yani karşı fikirdäki adamlara hormat koyulmaýar. Bu hem bir hili fikir hem benim fikrimce yurda hem ulakan uturumdan aşağı zınıfınca sebeplerden biridir. Bir yurdu yaşmetin yıkıtımruan bilir, yıkılan yurdu dikeldiren bilir. Son için yurdumuz yaşmetine, batı dilimine, batı ünsörmeli fikirken. Nämeler edilmeli sen pikirinçe? Ünsörmeli ýanynda beýenç? Mesela bir hili ideologiyadan da tapaatlı ideologiyalara hormat koymanı öğretilmeli yurtta adamlara. Bir hili ideologiya hiç eden adamlara bahsi elçenden de şu vaktiyetemeyem. Dürlü yurtlara talipler iyi verilmeli. Onlara adli konuş verilmeli. Onlara işçibeyinde verilmeli. Ve onların tecrübesine bizim yurtumuzda deneyim koymalı. Beýleki yurtlar hem için etkizim hem için ýere alapdy. Sağ ol, beýenç özgara işleň paýlaşanyň üçin. Beýenç ýene bir zat sorasym gelýärdi. Başdaky aýdan gürüňlerine dolanyp gelsek, meselem okuw tamamlanandan soň ýurda gidip işläsim gelýär diýdiň. Nähil şertlerde işlemeye garaşýan? Diýeli daşar ýurtlarda Türkiýede diýerler, Türkiýede okap ýörsiň. Türkiýede gören iş şertlerini Türkmenistanda da boljagyna garaşýanmy? Türkmenistan'da bu yakında bolcağına çok karışamak. Yani Windows'da bolay maldatlar. Çünkü dünya her zaman dünyanın ölçüsüne ayak uydurmak için bizim daşı yurtdan kesiyor. Kullanmalı bizim. Öyle içinde de yapılmalı. Daşı yurtları açılmalı. Sağ ol beýenç beren gürüňleň üçin. Arslan sen pikiriňçe nähil şertler bolanny, nähil şertler döredilenni döwlet orta we ýokary bilimli, ýokary orta hüner bilimli ýaşlardan has gowy we netijeli peýdalanyp biler. Yankı belaket geçişmeýäli ýaşlaryň öz tekliflerini, garaş proýektlerini alyp seçip bäsleşik etasynda seçse, hem de ýaşa şertlerini gowlandyrsa, aýlyklary gowlandyrsa, ýokary dünýä derejesinde gowlandyrsa, bilim ilim taýdan Türkmenistanyň üstügi meselelerim bolup durdy. Daşa ýurtlary mezleşenete Ýewropa sistemasynda. Meselem Arslan äli ýaşa şertlerini gowlandyrsa, aýlyg hem gowy bolsa diýdiň. Aýlyga düşnükli. Ýaşa şertleri diýende hemen gözüňde tutýan. Ýaşa jaýlar bilen üçin edilse. Askwaty Duro Alman Durnaçy 300.000 $400.000 da onça pulu berip hiç kim jaý alyp bilmeýär ol aýlyklary bilen. Şu jaýlary ýardamladylsa ýa-da hökümet döwlet edarasynda işleýän
işçilere sözaýlar kredit esasında da nowat esasında da muhtar derecesinde berilse. Ol hökümetin halka bolan kömegi bolýar. Ýene men bir mysal aýtdyryn. Ne şöyle Türkmenawaty, men Türkmenawaty bu kursdaşyma 4-nji kurs gaz injiner näme kuturuty şerde edilýär adesan vilayetinde him zawodynyň teklif boýunça 4 doktor hem işe girýär, säwç komnatlyjy hem ýügli maşyn berilýär. Ýagny Bärde galyp işe girýär şolagyn. Daşary ýurtlarda şeýle teklip bar diýjek bolýar. Awo şolagyn şeýle teklip edildi, olam galyp bu ýerde Türkmenistanyň Türkmenawaty şäherinde bolan. Edil sana da şeýle teklip hödürlense Arslan, şu Ukrainada okayan ýurdunda galarsyňmy ýa-da Türkmenistana dolanarsyňmy şonu da? Men galaryn 100% Türkmen suratda galaryn. Nesibe sen mesele mädir okuň tamamlanandan soň ýurda gitmek niýetin barmy? Olar ýalak bir niýetim ýok. Hemçin ise ýurda gitsem özüm islänim ýalak bir ýaşaýyş bolmadygy için, näleýin adamlara iş şartları da gowy bolmadygy için gitmek ýaly bir fikrim ýok. Beýendiň Arslan berlek geçýäwi ýaşaýyş ýaýlary da gymmat. Men gidäýän ýagdaýynda da men özüm işläp özüme bir jaý alyp bilme bir şart ýok Türkmenistanda. O yüzden de gitseklerde kalmayı düşünüyorum. Mesela Nesibe yurtda nähil şertleri olsa sen giderdin. Hal mesela Arslanım öz garaşlaryny beýan etdi. Sen nähil şertler bolanyna ýa-da ýurda dolanyp ýurtda işlemegi gözüňde tutýan. Aylıklar biraz köp bolsa, ya olmasa da işlerinde iş tapıp bilecek bir üçüncülüğün olsa ya da ne bileyim işlen edarada ne bileyim böyle edarada fabrikada işleyen işçilere kredi verip olarak fırsatlar bulup ne bileyim biraz bizim için yaşayışımızı ansat edecek şartlar bolsa men giderdim. Yani hazır gidersen çok kıyın. Mesela hani, Nesibe? Acıman ölürüm ben yaşap. Ne bileyim hani suyla ekmek, suyla çörek yiyip yine yaşarım da yani. Batıya şekilde yaşayabileceğime inanamam men gitsem de. Sağ ol Nesibe öz garaşlaryň aýdan üçin. Birinçini senden hem sorasym ele okum tamamlap ýurda dolanyp ýurda işlemek isleýän edin. Ýurda dolanan halatynda Nesibe aýdyr haritler iwiçke hemme zat gymmat ýöne aýlygym az diýede. Şeýle hasaplanyňda ortaça aýlygym Türkmenistanyň $200 çemesi. Sen beýençi ýurda dolananyňda şu aýlyk bilen hani kanagatly ýaşap bilerini ötýänmi? Bu aýlyklar men üçin kanagatlanady. Çünki Türkmenistanyň gün geçtikçe enflasiýa bolarýan pullar Türkmen manada gatyp meseleler we aýlyklaryny hem her ýyldan köpüp durmaly. Belli bir derejede köpüýär we ýeterlikler menim fikrimde. Aýlyk haklarynyň köpüldürmesi hakynda işçiler näme bilen soragan. Mesela başarı yurtlarda misalan görevimizde cemiyetçilik uğramalar var, cemiyetçilik hareketler var. Mesela onlar toplanıp hükümetten özlerinin aile haklarının kazanılmalarını istiyorlar. Türkmenistan'da da şeyle şartları koysalar. Birazcık işçilerin öyle başarı yurtlardan misal alsalar. Birazcık başarı yurdu çıkıp görseler bir an. Hiç olmanla kanallarını görüyorlar Türkmenistan'da. Başarı tecrübelerini uğramak mukadil yani. Soňky soru beýen sorasym ele sen pikiriň üçin ortaça aýlyk näçerek bolanyny ýaşlar üçin umumyň işgärler üçin gowdurmuşda ýaşamak üçin şertler döredir. Men pikirimçe ortaça $600-700 bolanyny pikirde. Beýenç Nesibe Arslan gepleşigimize atlanşyp beren gurulňyňyz üçin köp sag bolun. Sağ olun. Ýaşlar gepleşigimiziň her sanyny ýatladyp geçirmeli. Bugun hem bellätmeler gepleşigimize gatnaşan deňdoşlarymyzyň garaýşlary, pikirleri bilen ylalaşmaýan bolsaňyz, olaryň sözlerine goşmak isleýän zatlaryňyz bar bolsa, biziň hat e-mail belgisi azatradio.org e-mail adresimizde hat uradyň. Özümiz siziň bilen habarlaşarys. Ýakyna Täjikistanyň paýtagty Duşanbeň 172-nji orta mektebiniň okuwçysy Şükrana Döwletowa innowaji ýuwdanlygy sebäpli keselhana ýerleşdirilýär. Onuň maşgalatynyň berýän maglumatyna görä Şükrana mektebe başörtküde akınıp baran sebäpli muallim oňa käýäpdir. Muallimiň käýinjinden gorkan gyjaz hem başörtküsini aýryp onaky innowaji diýişi bilen agzyna saklaýar. Muallimiň käýinçileriniň hasta artmagy netijesinde Şükrana gorkup agzynaky temençän ýuwdýar. Umumyň käbir mekteplerde muallimler tarapyndan okuwçylara käýinmegi, hatda olaryň ýenjilmegi ýaly wakalary dünýäniň durly ýurtlaryna duş gelmek mümkin. Eýsem häzirki wagt bu mesele Türkmenistanyň mekteplerine nähile. Lewapda habarçymyz Umyt Jumaýew edil şu soraw bilen gyzyklanyp Türkmenawatly ýaşlar bilen söhbetdeş bolýar. Umyt başy süne. Sag ol Sahra, bugünkü gepleşigimize
Serdar Gözel Mehri gatnaşýar. Bugünkü söhbetdeşligimizin temasy muallimler okuwçylara käýýärmi diýen tema. Sizin üçin bu tema gyzykly bolsa gerek. Sebebi ähli okuwçylarda da mektep döwründe muallim bilen baglanyşykly baştan geçirmeler bolýar. İlkinji sorawym, Serdar, senin okayan mektebinde, ine senin durmuşunda, senin mektep döwründe haýsydyr bir muallim sana käýýärmi? Maňa muallimler käýýär, ýöne gowy tarap käýýärler. Okan, köplenç okan diýip köp käýýär. Gözel. Hawa maňa muallim käýýärdi. Sınıf ýolbaşçym. Okudan galan wagtym käýýärdi. Spravka eltmedim. Keselligime alanman käýýärdi maňa. Nähili sözleri ulanyp käýýär muallimler okuwça? Eşek diýerler, hayvan, it diýip söýýärler. Mehri, senem öz mektep okuw döwründäki tejribelerini bilen paýlaşsaň bizim bilen. Sana muallimler käýýärmi? Hawa käýýärdi. Köpçülik işine gatnaşmadym. Sapakda yerimden turuzyp käýýärdi. Köpçülik işleri nähili işler olur? Mektebiň daşyny arassalamaly, musur çöpletýär, daş çöpletýär. Sağ ol Mehri. Azatlyk radiosynyň Facebook'daky sahypasyna bir näçe tesvirler gelip goşupdyr da. Şolarda Nigara Aydoğdieva diýen okujymyz meni fizika muallim kitap bilen kelläme urupdy diýip öz tejribesini ýatlaýar. Şeýle mektep döwri muallimlaryň okuwçylary urýan halatlaram bolýarmy? Serdar sen aýda. Owa urýan halatlary bolýar. Men öz deňdoşlarym bilen sapa giç galyp bardym. Şonda ingliz dili muallim bizi urupdy häli ýadymda şo. Uranda näme kitap bilen urdum, ýani okujymyzyň aýdýaşy ýa eli bilen ýa. Eli bilen urdy. Özüm aýal muallim diýýärem, urýarym, çimikler malýar. Sen şol muallimlaryň okuwçylary urmagyna nähili garaýan? Indi okuwçylar mecbur edýär özüni urmana, muallimlere oturmaýarlar, goh edip şu sapaktan gaçyp okaman özlerini mecbur edýärler urmana. Gözel, sen okayan mektebinde nähili wakalar ýüze çykdy şol muallimyň okuwçyny urmak meselesi bilen bagly? Meniň bir waka ýadymda türkmen dili sapagynda muallim okuwçylaryň depterine garap aýlanyp berdi. Gezek maňa gelende bir söz ýalňyş ýazypdyr, muallim soň kelmäme ordu ýalňyş ýazma diýip ýadymda şol. Näçinji klas wagtyň şeýle bolupdy? 7-nji sınıfda wagtym bolupdy. Mehri, muallimin okuwçyny urmagy bilen bagly wakalar ýadyma düşýän bolsa gurulma. Hawa urýar, ýöne men uranyp 4-nji sınıf wagtym matematika muallim sınıf ýolbaşçymyz sınıfdaşymy urup burnuny ganadypdy. Şeýle ýagdaýlarym ýüze çykýar mektepde. Radiomuzun Facebook'daky sahypasynda gelen tesvirleri okumak bilen ýene dowam edýän Nasiba Berdieva diýen okujymyz çağany urup adam etmek iň güýçsiz adamyň ýoly diýip şeýdip öz pikirini aldyrypdyr da. Serdar, sen şol Nasiba Berdieva diýen okujymyzyň pikiri bilen ılalaşýarmy? Men öz sınıfımdan misal alsam, indi bizim sınıfı urman adam edip bolmaz mı diye. Näme sebäpden beýle pikirde sen? Bizim sınıfımız mektebe belli, günde 15 okuwçy okaýarlar. Barsalar da şu ses goh muallimlaryň üstüne käýýäp özlerini gow alyp barmaýarlar. Şonuň üçin de olary urmasyňam näme etjek? Sağ ol Serdar, pikirlerim üçin. Gözel, sen nähili pikirde? Sen şu pikir bilen ılalaşýarmy, Gözel? Näçe ursaňda çağany öz edinletýär. Mundan başga da özüň gowy bolmaly, çağana görelde bolmaly. Muallimler okuwçylara görelde bolmaly. Muallim erwet bolsa, okuwçy da erwet bolýar. Sağ ol Gözel. Menem öz mektepde okan döwrümi ýatlaýan näkämahal muallim bilen okuwçynyň arasynda şeýle dostlukly gatnaşyklaryň döreýän pursatlary bolýar. Mysal, käbir muallimler, käbir okuwçylar bilen dostlaşýar, şolar bilen gowy gürleşýär, olara goldaw berýär, kynçylykly pursatlarynda kömek etýär, okuwçylaryň mysal üçin ruhdan düşen pursatlarynda da olar goldaýan muallimler bolýar. Söhbetdeşligimize gatnaşyp berin gurulmalarymyz üçin sağ bolun. Ýatladýan gepleşigimize Serdar Gözel Mehri gatnaşdy. Indi ýene söz nowatyny Sehra geçirýän. Sehra, baş üstüne.
Sağ olun, deňdoşlarymyz Mähre, Serdar, Gözel beren gürüňleriňiz üçin siz hem sağ olun. Ýaşlar siziň ýaşaýan etrapdyr şäheriňizde ýa-da owaňyzda muallimler okuwçylara käýýärmi? Bu baradaky tejribelerinizi, gören eşdenlerinizi biziň bilen paýlaşyň. Munuň üçin Twitter sosial ulgamynda bizi täze toksun, habarçymyz Umydy bolsa, Umytjymay fady bilen tap bilersiňiz. Ýokary okujaýyna yerleşmedik dünýäniň islenlik günjegindäki ýaşlar şu günlerde täze okuw ýylynda, ýagny sentýabr aýynda öz isleýän ýokary okujaýyna yerleşmegiň aladasyny edýär bolsa gerek. Edil şu aladadaky owan sanly türkmen ýaşlarynyň Türkiýede ýokary okujaýyna yerleşmek üçin ýokary bilimli Türkiýanyň Ankara şäherinde dowam etdirýän owan sanly ýaşlaryň ikisi ýürite gurama döretdi. Erfa owan sanatly guramany döredijileriň biri Sahy Bayramly guramanyň döredilene 3 ay çemesi bolanyny aramazdan eýem takminan 50 sany owan sanly ýaşyň sentýabr aýyndan başlap Türkiýede ýokary bilimni dowam etdirmek üçin dokumentlary düzedendiklerini aýdýar. Häzir Sahy Bayramly bilen geçiren şol söhbetdeşligimizi etjäs. Sahy owan sandaky türkmen ýaşlarynyň Türkiýede gelip ýokary bilimni dowam etdirmek üçin ýürite erfa owan sanatly guramany döredeniňiz barada aýdyp geçdiň. Şu barada has giňişlik maglumat beräýsiň. Bizler özlerimiz Türkiye'de okuyorduk. Şimdi ýerlerde okuyup öğretilmek Afganistan'ın bizlere doğanlarımız, dostlarımız hem soruyordu. Bizler hem okumak istiyoruz. Ne şekilde, ne hile şunu iş edip bilersiniz. Şol sebepten bizler Afganistan'a barantılar. ERSA Afghanistan Consulting Services Company adında bir uğrama düzelttik ve bu Afganistan'da birlenci ve nikece özü. Başka yok bu işi eden. Bizler hem Türkmen cavanlarına hem başka cavanlara yukarı okuması için yurt dışında, Türkiye'de, Avrupa'da yukarı okuması için maglumatları veriyoruz. Sahy edil tahqiq aýdanmy haçan döretdiňiz bu guramanı? Bu gurama iki tane Türkmen cavan tarafından, yani bizler tarafından. Bunun başında ben, başka bir dostum Amanullah Erkin. İkimiz birlikte bu guramanı bundan karip 3 ay ozal Afganistan'ın Mazar-ı şehrinde düzelttik. Indi şeylerek sorasam Sahy, meselem diýdiň Türkiýede ýokary okujaýyna girmek isleýän owan sanly türkmen ýaşlaryna ýokary okujaýyna yerleşmäge kömek etýär diýdiň. Indi şu has jikmejik maglumat beräýsiň, meselem detallary bilen kömek berýär diýeninde nämen gözüňde tutýan, nähil kömekler berilýär? Afganistan'daki Türkmen cavanlar ve başka kavimlerden cavanlar ýokary okujaýlaryna nähil ardy tapşyrmagyny bilmiyorlardı ve bizler hem bu şirket tarafından onların arzularını bizler tapşırıyoruz olan adına. Bunların vize alması için kömekleşiyoruz ve bunların gelip böyle okuluna yaxşı bir şekilde okuması için hizmetler onlara ödülüyor. Ve bu hizmetlerimizin karşılığında da belli bir miktarda pul alıyoruz bu cavanlardan. Onların ikamasını alması için böyle yukarı okujaýlaryna arzu tapşırması için ve gelip böyle yaxşı bir şekilde okuwusyny dawam berip bilmesi için olara kömekleşip duruyoruz. Indi Sahy belli bir möçörde pul alýasydyň-da, belli bir möçörde diýeninde şondan meselem näçe alýan ortaça? Hazır ýokary okujaýlarynyň gymmatlary farkly. Bular kaýsy bölümde, kaýsy başda okumak istediğine göre fark ediyor. Bular bazıları 500 ile 1000 dolar arasında. 500 ile 1000 dolar aralygyna diýdiň Sahy, bular meselem bir ýyllyk tölegmi ýa-da diňe başda berilmeli tölegmi nähilrek? Bu miktar pul fakat bizlerin olara sunduğumuz danışmanlık, şu maslahat berýän nämämizin karşısında alıyoruz bunu. Onların son gelip verdi okuması, ýokary okujaýlaryna berýän puly ve galyk birilik masrafları özlerine deňişli bolýar. Indi Sahy şu wagtda çenli owan türkmenleriniň ýaşlaryň näçesine şeýle kömek etdiňiz? Bu şirketimiz Afganistan'daki Türkmenlere değil, hem makumlara istifade ediliyor, yararlanıp biliyor bu hizmetlerimizden. O yüzden bizler Afganistan'ı Türkmen ve Türkmen olmayan cavanlardan 50'ye yakın kişiye bizler bu şekilde hizmet sunduk 3 ayın içinde. Sahy, sizden alıp berýän işleriňizde üstünlük arzu edýäs. Sağ olun sizlerin diýetişiniz için.
Türkiýanyň Ankara Üniversitetinde okuyan Sahy Bayramly bilen geçiren söhbetleşmemizi dinlediňiz. Ýaşlar Türkmenistanyny ýaşlar üçin hem şeýle hyzmatlar hödürleýän guramalar barmy? Bar bolsa olar barada bize maglumat beriň, biz hem köpçülige ýetireli. Moskwadaky telefon belimiz 7-926 236 04 55. Isleseňiz diňe SMS hem galdyryp bilersiňiz. Gepleşigimiň bu bölüminde 12-nji iýunda başlanýan futbol boýunça dünýä çempionaty bilen bagly gözümilen bir habar siziň bilen hem paýlaşasym gelýär. Twitter sosial ulamy şu ýyl Braziliýada geçirilen dünýä boýunça futbol ýarşyna atnaşan ýurtlaryň jan köýerleri üçin #flags ýagny baýdak görnüşindäki hashtag alamatyny döretdi. Ýagny jan köýerler bu ýarşa atnaşan 32 ýurduň haýsy barada öz araýşlaryny ýazmak isleseler, hashtag alamatyny goýup, şol ýurduň ingliz tilinde ilkinji 3 harpyny ýazyp tweet paýlaşyp bilerler. Şonalaryň şol ýurduň futbol komandasy barada ýadan tweetlerini Twitter sosial ulamyny ulanjylaryň ählisi görüp bilerler. Twitter sosial ulamlaryndaky görüňmede türkmen ýaşlarynyň sosial ulamlarynaky işçiňligi barada taýýarlan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Soňky günlerde bu ulamda hashtag alamaty goýulyp ýazylan iň meşhur sözleriň biri Tomusda men. Ýagny türkmen ýaşlary bu hashtag alamatyny goýup Tomusda etme gödöňüne tutýan işlerini, hereketlerini beýleki ulanjylar bilen paýlaşýarlar. Bu hashtag ulanan agdalaryň arasynda maksat GR Mövlam Amanow beýenç ýazyp ýaly türkmen ýaşlary bar. Şol tweetleriň käbirlerinde Tomusda men çilimi goýmaly, Tomusda men erwet garalaryn, öňüm ak däl we linýaly sözlemler ýazylypdyr. Ertine okutkom sosial ulamda bolsa hakykat ýolla şatly agdanyň gozan temasy agdalaryň arasynda iň köp gyzyklanma döreden temalaryň biri bolupdyr. Bu agdanyň Türkmenistanda yer ýerinde ady bilen 8-nji ýylda gozan temasy 11-nji ýyla çenli 720 tapar okulyp 22-de kim halanypdyr. Boňa 26 tesvir ýazylypdyr. Bu temada şeýle diýilýär: 7-nji ýylda Türkmenbaşy şäherinde Hazar deňdiniň 123-nji kilometrinde 5.15 bal töweregi güýçlükde yer ıranmasy bolup geçdi. Bu barada daşaryurt seismologiýa idaralary esasan hem Demirgazyk Amerikanyň seismika agentligi laboratoriýasy habar berdi. Yer ıranmadan soňraky netije hakynda hiç ýyly habar ýok. İçiňizde balkanly agdalar bar bolsa yer ıranmasyny duýduňyzmy diýen sorag berilýär. Bu tema Görogly City atly agda wagt gowluk bolsunna, ol gepler Türkmenistanda aýdylmaýada diýip bu hakda öz araýşlaryny ýazypdyr. Könürgen çatly agda bolsa biziňkileriň habary ýok. Sizde yer titreme boldy diýip Amerikalılar aýdýamy diýip kinaýaly tesir aldyrypdyr. Aýdan sözlerinden balkany diýip çaklanylýan Sada atly agda bolsa ýok duýamyzok, ýöne biz tarapda köp bolagan diýip agdalýan meseleden tesir ýazypdyr. Deňdoşlar, şunuň bilen ýaşlara niýetlenen täze tokny gepleşigimiziň soňuna ýetdik. Itlenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz, biziň hat, email belesi adatradio.org email adresiminden peýdalanyp bilersiňiz. Şeýle-de bizi Facebook we Twitter sosial ulanlaryna hem tap bilersiňiz. Bu ulanlarda bizi täze tokny ady bilen tap bolar. Öňümizde hepdeniň çarşembe güni täze toknyna duşýançak sagmana turuň.